Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamňyz haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 25-nji ýuly hepdeniň duşanbe güni. Habarlar gündeliginde Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdi alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Germaniýanyň Ansbach şäherinde özüni partladyp 10 adamyň ýaralanmagyna sebäp bolan Siriýalynyň islamçy ekstremizm bilen bagly bolanlygy çak edilýär. 27 ýaşly Siriýaly Germaniýa syýasy başkana sorap gelipdir. Türkmenistanyň prezidentiniň Mary welaýatyna taparynyň netijesinde 8 tane yerli ýolbaşçy işinden çetleşdirildi. Welaýatda ilatyň durmuş ýaşaýyş derejesini gowlandyrmakda köp sanly kemçilikleriň bardygyny tassyk etdi. Prezident Berdimuhammedowyň Ahal Balkan Liwat daşogy indi bolsun Mary welaýatynyň ýolbaşçylaryny çalışmagy welaýatlaryň durmuşyna nähili täsir ýetirýär. Hiç götürmedi. Abi bir wazife paranın ornuna beýleki wazife para berdi. Şuň biz bu beýleki temalarda jekmejek durup geçeris. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan odan täzelikler bilen tanyş boluň. Türkiýanyň häkimetleri başa barmadyk harby agdaryşyň ýany başlan ýydarlamalaryny ýaýwanlandyryp 42 tane jurnalisti tutsak etmek barada görkezme berdiler diýip Türkiýanyň telekanallary 25-nji ýylda habar berdiler. Tutsak edilmegine görkezme berilenleriň arasynda meşhur kommentator we öňkü parlament wekili Nazli İlejagın hem bardygyny NTV we CNN Türkiýe telekompaniýalary habar berdiler. İlejag 2013-nji ýylda korrupsiýa bilen bagly dawada ministrleri tanqid edenligi üçin hökümete taraptar Sabah gündeliginden kowulypdy. Hökümet 2013-nji ýylda ýokary derejedäki korrupsiýa bilen bagly dawanyň tutaşmagynda Birleşen Ştatlarda ýerleşen dinçi Fethullah Guleni aýplapdy. Ankara Guleni 15-nji ýylda agdaryşygy amala aşyrmaga synanşmakda hem aýplaýar. Ankara agdaryşykdan öň hem medeniýet azatlygyny depelemekde giňden aýplanypdy. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğany häkimet başyndan agdarmak maksatly synanşyk bilen baglylykda iş başyndan çetleşdirilen tutsak edilen we derine wagtyna alynan etkerleriň polisiýa wekilleriniň, sudiýalaryň, mugallimleriň, jemgyýetçilik wekilleriniň we beýlekleriň sany 60 000 adamdan aşdy. Erdoğan eger halk talap etse ölüm jazasyny dikeltmäge taýýardygyny hem aýtdy. Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Jean-Claude Juncker Türkiýanyň häzirki ýagdaýda Ýewropa Birleşigine golayda we hatda uzak wagtyň dowamında da agza bolmagy mümkinçiligi ýok diýip 25-nji iýulda aýtdy. Birleşen Milletler Guramasynyň Kabuldaky missiýasy Awganistandaky konflikte raýat pedalarynyň sanynyň 2016-njy ýylyň 1-nji ýarymynda iň ýokary derejesine ýetenligini we söwüşüji toparlaryň söwüşlerini aktivleşdirmeginiň netijesinde çağalary agyr zarba urulýanlygyny habar berdi. Birleşen Milletler Guramasy şu ýylyň ýanwar we iýun aýlarynyň aralygynda 1601 raýatyň ölendigini we 3565 adamyň yaralananlygyny hasaba aldy diýip UNAMA'nın 25-nji iýulda ýaýradan hasabatynda edilýär. Bu sanlaryň geçen ýylyň degişli döwrüniň görkezüjileri bilen deňeşdirilende has artanlygy bellenýär. Hasabatda helakçylyga duçar bolanlaryň 3-den 1 böleginiň çağalardygy aýdylýar we 388 çağanyň wepat bolanlygy 1121 çağanyň bolsa yaralananlygy bellenýär. Bavariýanyň ýokary öýdipli polisiýa resmiýeti Germaniýanyň Ansbach şäherinde özüni partladyp 10 adamyň yaralanmagyna sebäp bolan Siriýalynyň islamçy ekstremizm bilen bagly bolanlygyny ynam bildirdi. Bavariýanyň içeri işler ministri Joachim Hermann gynansak da munyň janynyň geçen islamçynyň hüjümi bolmagy ören ähtimal diýip 25-nji ýylda Germaniýanyň DPA täzelikler agentligine aýtdy. Onuň hat köp adamy öldürmek niýeti islamçylyga gatnaşygyny açyk görkezdi. Diýip Herman belledi. Polisiýa 27 ýaşly Siriýalynyň 24-nji ýylda açyk meýdanda geçirilen Saz festivalinde özüni partladanlygyny habar berdi. Ady görkezilmedik bu adamyň birnäçe edek ruhy taýdan şol sanda öz janyny kat etmäge synanşygy bilen baglylykda bejerigi alanlygyny German resmiýeti belledi. 25-nji ýylda erten Ansbach şäheriniň prokuraturasy hüjümçiýiniň maksadynyň näwelli galýanlygyny aýdypdy.
Birleşen Ştatlaryň Filadelfiya ştatynda 25-nji ýylda açylan 4 günlük Milli Demokratik Konwensiýasynyň öňü tirasynda Demokratik Partiýasy özüniň elektron hatlarynyň syzylyp köpçülige mälim bolan informasiýa reaksiýa görkezdi. Demokratik Partiýasynyň dalşgary bolmagy çak edilen Hillary Clinton'ın kampaniýasynyň dolandyrjysy Robbie Mook partiýanyň elektron hatlarynyň köpçülige paş edilmeginiň aňyrsynda öz syýasy garşydaşy Respublikan partiýasyna ýardym bermek isleýän orsiýetli döwlet aktyorlarynyň bolmagyny çak edýänligini aýtdy. Respublikan partiýasynyň dalaşgary Donald Trump prezident saýlanan ýagdaýynda Moskwa bilen gatnaşyklary gowlandyrjakdygyny aýdypdy. 25-nji ýylda Ragın Dayalı vilayetinde janyny geçen hüjümçi howpsuzlyk geçirgesiniň golaýynda içi partlaýjy serişdeli ulagyny partladyp 11 adamyň ölümine sebäp boldy diýip resmiýetler aýdýarlar. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikler bilen tanyş bolduňuz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Bavariýanyň ýokary wezipeli polisiýa resmiýeti Germaniýanyň Ansbach şäherinde özüni partladyp 10 adamyň yaralanmagyna sebäp bolan Siriýalynyň islamçy ekstremizm bilen bagly bolandygyna ynam bildirdi. Polisiýa 24-nji ýylda açyk meýdanda geçirilen saz festivalinde özüni partladan adamyň 27 ýaşly Siriýaly bozgundygyny habar berdi. Bu soňky maglumatlar barada habarçymyz Araz Perwişiň maglumatlaryny dinläli. Germaniýanyň Bavariýa welaýatynyň ýokary derejeli polisiýa işgäri Ansbach şäherine bir festiwalyň golaýyna özüni partladyp 10 adamy yaralan Siriýalyny bu işe itereniň islam ekstremizmine ananýandygyny aýdýar. 27 ýaşly Siriýaly Germaniýa syýasy başpena sorap gelipdir. 25-nji ýylda Bavariýanyň Içeri işler ministeri Joachim Herrmann Germaniýanyň DPA habar gullugyna gynansak da munyň janynyň geçen islamçynyň hüjümi bolmagy gaty ähtimal diýdi. Ol soňra hem köp adamlary öldürmek niýetiniň özi islamçylyk bilen bolan ýeteşikliligi görkezýär diýip sözüniň üstüne goşdy. Polisiýa Germaniýa başpena sorap gelen 27 ýaşly Siriýalynyň 24-nji ýylda giýişlik aýdymsaz festiwalynyň golaýyna özüni partladandygyny aýdýar. Herman köprek adamlary öldürmek üçin hüjümçiniň ýanyna partlaýjylardan we metal böleklerinden doly arka haltasynyň bolandygyny aýtdy. Bavariýanyň Içeri işler ministeriniň bellemegine görä ady entek belli edilmedik hüjümçi özüni öldürmäge siraşandyk sebäpli Odol psikiatriýada ençime gedek bejerge alypdyr. 25-nji ýylda Ansbach'yň prokurorlugy hüjümçiniň bu işi näme sebäp bilen edendigi belli däl diýdi. İslamistik ilteşik barmy ýa ýok bu häzirki wagtda diňe çaklama diýip Michael Schotberg'e aýtdy. Içeri işler ministerliginiň bildirmegine görä 2 ýyl mundan Odol Germaniýa gelen hüjümçiniň gaçbatalga sorap beren arzasy reddedilip ol Bolgariýa iýerilmeli edilipdir. Germaniýa geleli bäri Ansbach'ta bolan hüjümçini neşe bilen baglylykda polisiýa Odoldan tanýar. Häkimiýetleriň bildirmegine görä partlamada 12 adam yaralanypdyr. Bularyň 3-si agyr yaraly. Polisiýanyň beýannamasynda hüjümçiniň ölendigi aýdylýar. Polisiýa 2000-den agdak adamy festiwalyň geçjek ýerinden çykardy. Germaniýada soňky günlerde bir näçe zorlukly hadiseler boldy. Bu ýere başpena sorap gelen bir Siriýaly 24-nji ýylda ýurdun günertegün Matar şäheri Reutlingene polisiýa tarapyndan tutulmadyndan öň bir aýaly gama bilen öldürüp ýene 2 adam yaralady. 22-nji ýylda 18 ýaşly asly Eýranly bir Germaniýaly München şäherine 9 adamy öldürdi. Başpena sorap gelen 17 ýaşly bir Pakistanly hem 18-nji ýylda Osloda palta we pyçak bilen 5 adam yaralady. Habarçymyz Araz Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Geçen dinç günlerinde Kabulda bolan bomba partlamasynda adından 80 adamyň wepat bolandygy habar berildi. Partlamanyň Türkmenistanyň Owganistana çekiljek elektrik liniýalarynyň uwrunyň ötküdilmegine garşylyk bildirilip geçirilen ýürüýüşiň dowamında hemele gelenligi aýdyldy. Bu ýagdaýyň jekmejekleri barada Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulimradynyň maglumatyny dinläli. Türkmenistan'dan ulu miktarda elektrik energiya satın almak boyunca gözüňünde tutulýan taslama Awganistanda etniki milletara dawalaryň döremegine sebäp boldy. Hazarlar Türkmen togunyň merkezi Awganistana berilmegini soraýar. Poştollar bolsa Türkmen togunyň günorta gündogor Awganistana iberilmegini talap edýär. Türkmenistanyň elektrik energiýasynyň
Bamyan vilayatynyň halkyna berilmesini isläp 23-nji iýulda hazaralar Kabulda ýene protest geçirdi. Elektrik geçirjesiniň ogrunyň ötgedilmegini talap edip toplanan protestçileriň arasynda janyny geçen hüjümçiler bomba partlatdy. Partlamada 80-den gurrak adam helak boldy. 200'den köprek adamam yaralandy. Ölen we yaralaryň hemmesiniň milletiniň etniki Hazarada we aýdylýar. Hüjümüň jogapkärçiligini Islam döwleti atly topar öz üstüne aldy. Ýöne Hazaralaryň röwşeni ýagny ýagtylyk atly hereketi henizem Türkmenistanyň Kabula çekiljek elektrik tok geçirji liniýasynyň Hazaralaryň köplük bolup ýaşaýan Bamyan vilayatynyň üstünden geçirilmegini sorap çykyş edýär. Protestçilere bolan bombaly hüjümden hökümetiň öňünden habarly bolandygyny ma'lum edýär. Emma Awgan hökümeti Hazaralaryň bu aýplamasyny reddetýär. Türkmenistanyň Awganistana iýeriljek elektrik energiýa projekti bu ýurtda jedelli mesele urildi. Şu sebäpden Türkmen togunyň Awganistana geçirmek işiniň kynlaşandygyny bilermenler aýdýar. Awganistanly syýasy synçy Ahmet Seydiniň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Türkmenistanyň Awganistana elektrik liniýasyny çekmek projekti ykdysady ýagdaýlaryň çäginden daşary çykdy. Bu projekt endi syýasy mesele döndü. Yüze çıkan siyasi davalar çözülmese bu projektin işinin amala aşacakdygyna men inanmaýaryn. Çünki Türkmenistanyň geljek elektrik tok Awganistanda milletara we tire taýpalar arasyndaky dawalaryň oduny tutaşdyrdy. 23-nji iýul wakasyndan soňra ýagdaý hasam çylşyrmlaşdy. Bu halatda Türkmen togunyň Kabula ýetişjekdigini men göz öňüne getirmeýärin diýip Seydi belledi. این پروژه حال از اقتصادی گذشته از سیاسی تبدیل شد. Awganistan, Özbekistan we Täjikistanyň elektrik tok satyn alýar. Türkmenistan bolsa Awganistana ýagdaýly bahadan elektrik berýär. Şonuň üçin Hazaralar Türkmen togunyň özlerine berilmegini talap edýär diýip käbir taraplar aýdýar. Emma Ahmet Seydiniň aýdýşyça, eger Türkmen togy berilmese, onda Hazaralar özlerini kemsidilen hasaplaýar. Elektrik toğun ardan qymmatlygy mesele däl. Bu indi etniki problemi boldy. Hazaralar Türkmen toğu eger Bamyan arkaly geçmese onu kabul etmez diýip Seydi aýtdy. قیمت مطرح نیه. مردمی هزارجات مسئله قیمت 1 روپیه 100 روپیه مطرح نیست. تفیز مطرح. Awganistanyň elektrik energiýa boýunça idarasynyň sözçüsi Wahidullah Tawhidi bolsa, elektrik geçirjesiniň gurulşygyna başlamak boýunça alalaşygyň bolandygyny ma'lum etdi. Elektrik stansiýalarynyň gurulşygyna badylygy berilendigine ol öňe sürdi. Kabula çeli elektrik liniýasy çekilýär. Salaň arkaly Bamyan vilayatyna da elektrik berilýär. Akkine benderinden Mazar Şerif şäherine çelli hem elektrik geçirjesi gurulýar diýip sözçi nagtady. قرارداد کلی صورت گرفته سالنگ تا کابل میآید. قرارداد آقینه الی مزار شریف کارای ساخت سبستیشن ها شروع شده. Demirgazyk Awganistanda ýaşaýan türkmenlerim Türkmen togy bizlere de berilse diýip umyt edýär. Türkmen togundan faýdalanmaga türkmenleriň hem hakyldygyny Ahmet Seydi bildirdi. Türkmenlerim Awganistanyň ýaşaýjysydyr. Olaram sosial hyzmatlar bilen üpçün edilmelidir. Bu projekt eger amala aşsa elektrik liniýasy türkmenleriň üstünden geçer. Şu sebäpden Awgan türkmenleriniň Türkmenistanyň geljek elektrik togyň hözerini görmäge haky bar diýip Seydi aýtdy. ترکمن حقشان است که خدمت برشان برسه. ترکمن ها همه جمله اتباع افغانستان و بهترین مستحق است. این افتخار خواهد. Türkmenistan, Demirgazyk Awganistanyň 3 vilayatynyň ýaşaýjylaryna öňem elektrik berýär. Gunmatar Awganistanyň Herat vilayatynyň ýaşaýjylarynyň aglabasy Türkmen togundan peýdalanýar. Türkmenistandan satyn alynýan elektrik togyň meşwerini 1000 megawatt sagata çelli köpeltmek gözeňinde tutulýar diýip Awganistanyň suw we elektrik energiýa boýunça ministerligi ma'lum edýär. Şaýmyrdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Awganistandaky habarçymyzyň maglumatyny dinlediňiz. Häzir size bildirişimizi eşitdirýäris. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlep bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeliginde dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidentiniň Mary welaýatyna taparynyň netijesinde etrap häkimlerinden olaryň orunbasarlaryndan we beýleki resmilerden jemi 8 ýolbaşçy işden çetleşdirildi. Şeýlede täze gurulan bir owanyň açylyş dabaratyna hem prezident gatnaşdy we öňkü owalardan onlarçasynyň ýok edilýänligini elan etdi. Türkmenistanyň prezidenti region häkimlerini işden boşatmak we täze owa açmak boýunça çäreleri soňky aýlarda ýurdun beýleki welaýatlarynyň ählesinde hem amala aşyrypdy. Gurbanguli Berdimuhammedowyň Mara tapary barada kärdeşim Sähranyň maglumatlaryny dinläli. Prezident Gurbanguli Berdimuhammedow şenbe güni Mara şäherinde ministrler kabinetiniň göçme mejlisini geçirip, welaýatda ilatyň durmuş ýaşaýyş derejesini gowlandyrmakda köp sanly kemçilikleriň bardygyny tassyk etdi. Welaýatda senat hem de medeni durmuş maksatda desgalyň şu zanna ýaşaýyş jaýlarynyň, mekteplerin, çağlar bağlarının, hastahanalaryň, ýollaryň, köprülerin hem guruluşy bellilen möhletlerden hem iýde galýar. Vilayetlarda mundan öňkü geçirilen göçme mejlislerde adat bolşýaly prezident öz giriş sözünde uly üstünlükleriň gazanlandygyny, ilatyň awadançylyk derejesiniň ýokurlanýandygyny ýetdi. Emma ýurdun ýokary gözegçilik palatasynyň başlygy Çary Gylyjywyň we baş prokuror Amanmurat Haliýewiň beren hasabatlarynda vilayeti durmuş ykdysady taýdan ösdürmekde haýal ýagyrlygy ýol berilýändigi belli boldy. Bu iki resminiň tasdiklamagyna görä owa maksatnamasyny ýerine ýetirmekde ilaty elektrik togy, gaz bilen üpçün etmekde kanun bozmalary ýol berilýär. Ilaty mellek ýerlerini bermek meselesinde hem kemçilikler bar. Şol bir wagtda prezident Berdimuhammedow Mary welaýatynda 13789 hektara barabar mellek yer gaznasynyň döredilendigine, bu gaznadan häzire çenli 50200 goloy maşgala täze mellek berilendigini aýdýar. Prezident Maryda kemçilikler üçin 5 etrawyň häkimini, welaýatyň bir şäheriň we bir etrawyň häkiminiň orunbasaryny işden boşatdy. Şeýle dol welaýat, etrap we şäher häkimleriniň we olaryň orunbasarlarynyň 11-sine käýinç we bir käýinç berendigini aýtdy. Mary welaýatynyň häkimi Anna Gurbanowa käýinç, onuň orunbasary Anaýew bolsa bir käýinç berildi. Welaýat häkiminiň guruluşy goýunça orunbasary Hommadow bolsa işde goýberen düýpli kemçilikler üçin diýilip işden boşadyldy. Welaýatda merkezleşdirilen agaz suw ulgamy bilen üçinçiligine barýar, 42 götürme goloy, filmler atnaşyk ulgamy hem üçinçiligin bolsa 46 götürümden şäher bir gowrak ýerinde yetirilmegi ýa-da owadur şäherlerde ýygy-ýygydan tok we gaz öçmelerini ýol berilýär. Diýip Berdimuhammedow belledi. Elbetde yerleriň şorlaşma, ekrançylyk yerleriniň hasyllyk derejesi hem prezidenti injelikden gaçyrýan meseleleriň biri bolup görünýär. Welaýatda ekin dolanışyna goňajaýan bolmaýar, rekeşleri talabalaryk teredilmeýär. Geçenlerine olaryň bar ýogy, diň 6 ýarym götürümi arassalandy. Ne? Şorlan yerler hem ýuwuş suw tutulmaýar. Şoňa görä de ekrançylyk yerleriň hasylyna ýel-ýelden pese gaçýar. Diýip prezident Berdimuhammedow boýnaldy. Ekspertleriň pikirlerine görä Sowet döwrüniň paýta monopoliýasy esasynda dören owa hojalyk problemalarynyň çözgüdi hemme taraplaryň täzeçe çemeleşmeleri talap edýär. Prezident Berdimuhammedow Mardan öň Ahal, Lewap, Daşawud we Balkan welaýatlarynda göçme mejlis geçirip ýyldan ýyla çözülmän gelýän meseleleri bölekleýin tassyk etdi we yerli ýolbaşçylary käýinç bir käýinç berdi. Bir topar ýolbaşçyny bolsa işden boşatdy. Onun sözlerine göre bu kemçilikleri düzeltmek için hemme şert bar. Emma ilatyň awadançylygy üçin goýberilýän terişdeler yerlerde aýawly netijeli peýdalanylmaýar. Şol bir wagtda hökümet tanqidçilari ýurdun regionlaryna goýberilýän terişde bilen paýtagyt Aşgabatdaky desgalary, Goloýda ýapylan Newit gaz ministrliginiň binasy, ministrler kabinetiniň täze gurulan binasy ýaly uly guruluşyklary goýberilýän terişdäniň tapawudynyň üren uludygyny aýdýarlar. Ministrler kabinetiniň ozalky göçme mejlislerine bolşýaly Marda hem bir topar owanyň ýurdun dolandyryş çäk birlikleriniň sanawyndan aýrylýandygy habar berildi.
Türkmen parlamentiniň dolandyryş çäk meseleleri baradaky karary esasında welaýatyň Altyn Sehra etrafy 11 geňeşlik yapylýar. 11 owa bir-birine birikdirilýär. 43 owa bolsa ýurdun dolandyryş çäk birlikleriniň sanawyndan aýrylýar. Bulardan başga Marida bir şäherçäniň 8 geňeşligiň 44 owanyň ady üýtgedilýär. Kerdeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Mary prezident Gurbanguli Berdimuhammedowyň soňky aýlarda baran iň soňky welaýatydyr. Prezidentiň welaýatlere saparlarynyň netijesinde yerli ýolbaşçylaryň işden boşadylmagy welaýatlaryň durmuşyna nähili täsir getirdi. Gelin Kerdeşim Sehranyň Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanmurada kadir çalışığı mundan 2 ay çemesodol Balkan welaýatynda hem amala aşyrylypdy. Indi Balkandaky kadir çalışıklary garaşylan tamany ödedimi? Men şu walyňy Sehra bir doğru cevap bermek bolmasa kadir çalışığı hiç taýda üýtmedi. Sebebi bir wezife paradyň ornuna beýleki wezife para berdi. Ön wezifesinden aýrdan wezife paradan wezife bedenine men janym aýaman giýdi bunnyň tapawutyny ýitirip ak ýürekden işlerini töz berdi. On ornuna verilen täze häkimin edir şeýle wadany berdi ýöne kaçyny wagt geçenden welaýatda etraflarda bolup geçen özgörme hiç de görýän ok. Amanrada Balkan welaýatynda täze wezipe bellenen häkimleriň öz wezipesini ýerine ýetiriş barada yerli ilat näme pikirde? Bu barada olar bilen söhbetdeş bolup gördüňizmi? Men yerli ilat bilen häli şunu duýsam, yerli ilatym şu bir wada diýerler, täze bellenen häkim ýa-da wezipesinden aýrylan häkim olaryň ýerün üçin, adamlar üçin edýän dähbitli işler tas ýok diýen ýaly. Bir wada ol ýyl arasyna çykýarlar, men täze häkim diýip duýşýarlar, ýene aýry diýerler. Öňkü kemçilikler, köne ýamalar, öňkü ýaly dowam edýär. Hiç kimin täze häkimni öňkü häkim arasynda tapawut ýok. Ýyl üçin dähbitli işler çykýan oklardy. Ýokardan berilýän görkezmäni amal etmek üçin, el sarflayan çäreleri amal etmek üçin şu wezifeden boşadylýan oturýarlar iş ýerine. Amanrada soňky 2 aýlykda ýurdun 5 welaýatynda da kadir çalışygy amala aşyryldy. Edil häzirki wagt şeýle herekete girilişmeginiň nähil sebäbi bolup biler? Mumana bir eger gowlada aýtmaly bolsa, onu döwlet başçysynyň ýurtda bolup geçen ýabaýlary mumamyr göz ýetirjek bolýanlygyny aýtmak gerek. Sebebi iş edýän adam ýokdy, iş edýänni parawat berýän adamma. Belki Hudaý men fikirim dogry bolsun, döwlet başçysyny şol yalan ýaşyryk maglumatlaryň ýygynyň ýetmek üçin her welaýatda nizemelep etraf, şäher, welaýat häkimlerini işden boşadýar. Eger bir doğrudan işi ýerden amal edýän iş bolsa, belki Hudaý bir şol iş bolsa, ýöne göz üçin edilýän bolsa, onu gynandy gatköp sebebi Türkmenistanyň dünýä döwletleriniň bir gowrasy ýurtda ykdysady çökgünlük göňüne getirişimizden hem artmyş dowam etýär. Onuň kemçiligi, kynçylygy dol boýnanmakdy mertlik bolýar. Onu bastyryp etmek bolsa, onu ýurdun ýylatyny bastyratyrmak bolýar. Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Umuman regional ýol başçylarynda nähili ihtiýarlyklar bar we olar öz wezipelerini näme derejede talaba laýyk berje edýärler. Yerli ýaşaýjylar olaryň işine nähili baha berýärler we näme garaşýarlar. Türkmenistandaky habarçymy Sultan Açylowanyň Mary welaýatynyň Bayramaly şäherinden Gül Sultan bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň etraflaryna häkim bolup bellenýän işgärler, döwlet işgärleri ýaşaýjylaryň arda şikaýatlaryna seretmeýärler, ýaşaýjylar kabul etmeýärler diýen ýalyk maglumatlar gelip gowşýar. Şu wagtda siziň etrafyňyzda ýagdaýlar nähilek? Bizim Bayramaly şäherimizde häkimimiz asylym uly ýolbaşçylar hiç keýdi kabul edişlik eden ok. Öňler orunbasarlary edýärdi, indi orunbasar eden ok. Şu arda şikaýatlaryny barýan adamlar köpmi häkimligi? Gatyken
Ýöne arzalarına hiç kanagatly jogap beren oklar. Arda şikayetlen barýan adamlar ýazmaça arda goýup bilýärlermi? Yazmaça arda berýärler. Berenne de olam iň soňunda boş çykýar. Nähildir bu jogap bilýärlermi eline? Alyan jogaplary kanagatly däl. Kanagatlany bilen ok. Näme çeklerinden bilen oklar. Kime ýüz tutjagyndan bilen oklar. Kabul edilşige barýan adamlar talap edilen oklar mena şeýin biz häkimiň özü bilen görüşjek, häkime ardymyza aýtjak diýen ýalyk talap bilen ýüzlenmeýän oklar muşa baran wagtlary. Olar pagty pagtaň üstünde diýe, gurçuk wagty gurçugyň üstünde, buğday wagty buğdaýyň üstünde diýip görkezme berýärler. Şolar ýaly ýagdaý. Şu kabulhananyň agdynda ýaşal häkimligiň bir haýtydyr bir burçunda şol kabul edilşik gapylaryň agdyndan haýadyl bolmaly kabul edilen günler kabul edilen sagatlar bar. Şol grafikler saklanýarmy? Şo grafikler saklanýar. Bizde her 6-njy gün häkimiň kabul edişligi diýip ýazylýar. Biz baramyzda bir häkim kabul eden okda orunmasara eden ok, o bir addiýalyň bir işgäri kabul edýär. Nähilik meseleler bilen ilat şu taýyk arda şikaýata barýarlar. İlat, suw mesele, yol mesele, iş mesele, meselelerken ýöne biten okşalar. Halk gaty kösenýär. Ine kimdir bir şol bölüm müdiri bolsun ýa bolmady haýtydyr bir işgäri bolsun, şolar bir ilaty kabul edende bir oňat ünsli dinleýärlermi, şonuň bir näme mesele bilen gelendigi barada gepleşip geçirýärlermi? Olar dinlemesine. Aýyn häkime ýetirir diýe, häkime ýetireni de jogaby gelenne, ýygyna jogap gelenne, siziň arzaňyz kanagatlanýar bilemizok, ýa-da bir semerek bolsa da kanagatlanyrdyk diýip berýär. Ýöne halk hiç wagtym nerza şolardan, işleýişlerinden. Haýtydyr bu mesele bilen kanagatlandym diýen raýatlara duşýaňyz. Mene duşanmak. Barynyň agdyndan ot bilen ýalňyk ýaşaýat. Häkim şeýle ýagdaýda ilat kabul etmeýän bolsa, ilat köpçüligi has ýokarak edaralara, vilayet häkimlerine ýa bolmasa, ýokarky prezident aparatyna çelli arda şikaýat eden oklar meşe häkimiň üstünden arda edilen okmy? Inna adamlar arda edip ýa-dadylar. Ol ardalaram gelýär, ýokarygym arda edilýär, bolyn seretmenlik gelýär. Şolaryň üstünden ýazylan arda ýene özüne gelýär. Onuň otaýda netije ýok. Anha halk şolar ýagdaýda. Ine şu näçelerden beri dowam etdi? Yıllar şu orsun döwrü ýataly bäri şu nemeler gidip otyr şuwat. Ýollarymyz akanna çykan, ýagyş gar ýagsa geçibem bolanok, ýörebem bolanok. Häkimleriň ýankyşy raýatlary kabul etmeýändiginiň sebäplerini näme döwerýär? Häkimlerin bulan haýyşlaryny ýerine ýetirip bilmejegi üçin şol kabul eden oklar. Onuň söz berbilen oklarda. Onuň şoň üçin gözümem görmesin, gulagymam eşitmesin niýe däwler? Eger iş bolsa şolar oturup kabul edip hem adama iş verirdi. Ýöne şonu edip bilmejegini bilip, halka yaranyp bilmejegini bilip kabul eden oklar. Şeýle ýagdaýda halk üçin çykalgan näme döwerýäňiz? Ilat inni ýa-da. Inni ilatyňa köp bölegi ýaşasam gelenok, kimi görseň ýaşasam gelenok. Gün güzeran agyrlaşdy. Zatlar galyp gidip otyr. Bazara barýan dolar ýatdy, zat gymmatlady, bir getir bilemiz, ok diýip bagany diýerler. Şeý diýip halk gaty kösenýär şuwat. Mary vilayatynyň bayramaly etrafyndan Gül Sultan bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Bu temadan radiomuza dinleyijilerimizden gelen tesvirleriň birinde asys ady bilen öňe sürülen pikirde hirsat ütkemeýär häkimler halal işlemegi bilen oklar bar pikiri para pul halka düşünýän ýok diýip ýazýar. Bu elbetde okuýjymyzyň öz pikiri. Hormatly radio dinleyijiler, gepleşiklerimizde gozgalýan meseleler barada öz pikirlerinizi ma'lum etmek isleseňiz azatxabar.com web saytymyza tesvir ýazyň. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçýän ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, yeni bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983.
Azatlyk radiosu sizin şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil geçer. Şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimizi jemleýäris. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.